Marynyň vilayet häkimligi Sebitin administrativ merkeziniň köçelerine garaşsyzlygyň 30 ýyllygy münasibetli asylýan plakatlar we beýleki bezek işleri üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. Dilden verilen görkezmäge laýyklykda her bir büdjet işgäri garaşsyzlyk bayramynyň bezek işleri üçin nagd görnüşinde öz edara ýol başçylaryna 100 manat meçberini pul bermeli. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleriniň sözlerine görä, garaşsyzlyk bayramynyň plakatlaryndan we bezek işlerinden daşary bu aýyň dowamyny paýty ýygym üçin büdjet işgärlerinden pul çöplenipdir. Garaşsyzlygyň 30 ýyllyk bayramy münasibetli amal edilýän pul ýygnamak işleri üçin büdjet işgärlerine bir hepde wagt berilipdir. Plakat üçin ýygnalýan pullar şu hepdeniň içinde hökmany suratda edaralarda jemlenip häkimlige eltip berilmeli diýip bir marly büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Şol bir wagtda pul ýygnalmagyndan nägili bolýan işgärlerden düşündiriş hatyny ýazmak talap edilýär. Hatyň mazmunyny onuň awtory özüne garşy görkezme bermeli. Büdjet işgärleriniň sözlerine görä häkimlik resmiýetleri garaşsyzlyk bayram münasibetli ilatdan pul ýygnamak işlerini jemgyýetçilik iş hökmüne garaýarlar. Bu düşündiriş hatyna büdjet işgärleri döwleti değişli jemgyýetçilik işlerinden özleriniň ýüze urýanlyklarını boyun almaly diýip büdjet işgäri aýtdy. Büdjetden aýlyk alýan işgärler şeýle düşündiriş hatlaryny ýazýan adamlary soňu bilen işden gowulmak howpunyň awanýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistany häkimetler mundan ozalam ýyllar boyu ýyrgyderli ýagdaýda elmydamy büdjet işgärlerinden türli bahanalar bilen pul ýygnap gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal TV-ga toğramak üçin, edara kärhanalarda prezidentiň portretlerini satyn almak üçin, velosiped satyn almak üçin, paýty ýygym üçin we beýleki maksatlar bilen büdjet işgärlerinden ýygnalýan pullar barada habar berdiler. Hökümet ýurtda işli hasaplanýan adamlaryň näçe götürüminiň döwlet edara kärhanalaryna, näçe götürüminiň bolsa hususy pudokda iş bilen üpçün edilýänlikleri barada hakyky statistika sanlary hödürlemeýär. Synçylara görä giň ýaýran işsizlik ýurduň iň esasy problemlarynyň biri bolup durýar. İşsiz galmakdan gorkýan büdjet işgärleri özlerinden pul ýygnalmagy, paýty ýygmak ýaly mejburi talaplary gyşarnyk berja etmäge boyun bolmaly bolýar. Türkmenistanyň büdjet işgärleri köpçülikleýin bayramçylyk çärelerine hem köplenç mejburi tamaşaçy hökmüni ýa-da çäreniň dowamyny häkimetleriň özlerinden talap edýän islenlik roluny ýerine ýetirji hökmüne gatnaşmaly bolýarlar. Döwlet mediasyna görä her güni bayramçylyklary beslenýän Türkmenistanyň döwlet durmuşyna möhüm orna eýleýän mejburi bayramçylyk çäreleri raýatlary goşmaçy agram salýar. Bu ýygnalýan pul işgärler üçin gaty artykmaş diýip marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Üstesine büdjet işgärleri ýol berilýän bir kanunçylyklary ardy şikayet bildirmek üçin iş ýüzünde hiç ýyly mehanizmiň ýokdugyny aýdýarlar. Egerde başlygyň üstünden prokuratura arda ýazjak diýseň başlyk ruçkan gutorýança arda ýazyp bilersiň diýip gorkudyp kabinetinden goýup goýberýär diýip büdjet işgäri gurrun berdi. Iň soňunda işgäri pul bermäge mejbur edýärler diýip o sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy işleýän adamlaryň aýlyk haklarynyň onsuz hem günü gözeran aýlamagy ýetmeýänligini habar berýär. Gerekli azatlary pul ýygnamagy bes etmeýärler. Gaýtam edara kärhanalardan öňküden nöbeter has köp pul çöpleýärler diýip bir marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda yol hereketiniň asuwdlygyny we howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen geçirilýändigi aýdylýan ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň dowamynda Lewapda häzire çeline azyndan sol sanda adam pidaly 31 sany ýol hadisesi hasaba alyndy. Bu barada Azatlyň Sebitdäki polisiýanyň ýol gözegçilik gullugyndaky çeşmesi habar berdi. Howpsuzlyk aladylary sebäpli atlandyrylmasyzlygyny soran polisiýanyň işgäri adam pidaly ýol hadiseleriniň itaatan Darganaty Türkmenabad we Türkmenabad kerki uly ýollarynyň uğrunda ýüze çykandygyny belledi. Saýat etrawynyň täzelikçi Ozulky ady Telman sebitiniň goloýunda garşylykly gelýän iki ulug çaknysdy. Uluglardaky iki raýat sol ýerde helak boldy, galan ýolagçylar käbir juda agyr ýagdaýda keselhana ekdildi. Garabekowulda içkili sürücü bir okuwçyny kakyp oňa agyr şiket saldy. Bu sebitin Gumakly owasynyň goloýundan geçýän magistral ýolundan barýan bir uloň sürüjüsiniň ýolda uklap hereketini ýitirmegi netijesinde bir ýolagçy öldü diýip Azatlyň polisiýadaky çeşmesi 23-nji sentýabrda habar berdi. Ol sözüni dowam etdirip,
Halat şäherinde hem 3 tane yol hadisesi hasaba alındy. Uloglary ziyan etdi, hiç kim yaralanmady. 18-nji sentýabrda Kerkiniň Baý halky daýhan birleşiginde hem paxta daşayan traktor ýeňil ulog bilen çaknaşdy. Hadisede adamlara şikayet etmedi diýip polisiýanyň işgäri soňky 22 günüň dowamında Lewapda hasaba alynan yol hadiseleri barada maglumat berdi. Ol başga da onurça hadisanyň sürüjüleriň öz ağrılarynda ylalaşmagy sebäpli resmi taýdan hasaba alynmaýandygyny hem sözüne goşdy. Köýtün dağda bir içkili raýat ulogy bilen ýoluň gyrasynda duran iki ulog kakyp olary zeper etirdi. Emma günäkär ziýanyň öwedini doljakdygyny aýdyp, beýlik uloglaryň eýilleri bilen özara ylalaşdy. Polisiýa umuman goşmaçy işden gaçyp, sürüjüleriň öz ağrılarynda ylalaşmagyny gazanjak bolýar diýip, polisiýadaky çeşmämiz belledi. Ol kağız ýüzünde agyr ýol hadiseleriniň öňüni almak maksady bilen geçirilendige aýdylýan bir aýlyň dowamında özleriniň gündelik borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirip bilmeýändiklerini, özlerine jerime boýunça gündelik berilýän plan tapşyrygyny dolmak üçin alada etmeli bolýandyklaryny hem belledi. Sol bir wagtda azatlyň ýerlerde kabarçylary bilen anonimlik şertinde guruluşyp pikirlerini aýdan sürüjüler bu bir aýlyň polisiýa tarapyndan hakykatda para mewsumi hükmünde ulanylýandygyny, ýylyň dowamında hem azlyk etmeýän köçü para horlugynyň sentýabrda hasy mewjudyandygyny gurrun berýärler. Ýokarda beýan edilýän ýagdaýlar boýunça Içeri işler ministrliginiň Lewap welaýaty boýunça bölüminden Sultanda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugyndan goşmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Türkmen häkimetleri Sultanda Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi köçe ýol hadiseleri bilen bagly statistika maglumatlary halk köpçüligine aýan etmeýärler. Ýurdun habar serişdelerinde köçe ýol helakçylykları barada video reportajlar hem göýberilmeýär. Mundan başga da Türkmen hökümeti bir aýlyň dowamında ýurdun ýollaryndaky ýol hereketiniň kadrlarynyň dogry bir jaýdylşyny gözegçiligi ýoly goýandygyny aýtdy. Köçeleriň, köprüleriň ýagdaýy, polisiýa işgärleriniň gatnaşmagyndaky alym berim faktory hakynda da gurrun etmeýär. Estoniýadan gaçyp atarga torajak bolan türkmeniň galy ortaýetde çözülýär. Adam hukuklaryny goraýan Memorial Merkeziniň Merkadaziýa programmasynyň başlygy Vital Panomaryow 26 ýaşyndaky türkmen raýaty Ahmet Jumadurdiýewiň ortaýetdäki kadyet dinlenşiginiň 20-nji sentýarda başlananyny habar berdi. Ahmet Jumadurdiýew şu ýylyň iýul aýyny Serhetdäki derýasyny kesip ortaýetden Estoniýa gaçmaga synanşanyny Eston serhetçiler tarapyndan saklanyp gaçyp atarga soramak baradaky proseduralary şert döretmeden bir kanun ýagdaýda Rus häkimetlerine tapşyryldy diýip düýbi Moskwada ýerleşýän gurama ýazýar. Hukuk topary Jumadurdiýewiň Türkmenistanyny din sebäpleri esasynda gözlenilýän adamlaryň sanyny girizlendigini, onun doganynyň şu sebäpler esasynda 25 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini hem habar berýär. Leningrad oblastynyň Kingisep şäher sudyna sud edilýän türkmen raýaty ortaýetyň Jenaýat kodeksiniň 322-nji maddasynyň 1-nji bölegi esasynda aýplanýar. Kadiýetiň saýtyna ýerleşdirilen maglumaty görä, onuň inniki dinlenşigi 1-nji oktýabrda geçiriler. Türkmen diasporasynyň wekilleri gaçyp atarga gözleýän adamyň Türkmenistany zor bilen iýerilmek ähtimalligyndan alada bildirýärler. Ahmet Jumadurdiýew 2017-2018 ýyllarda Türkmenistanyň ekstradisiýa edilme baradaky talaplary esasynda bir ýyllap deslapky tutsawhanada saklandy. Ýöne soňra prokuraturynyň karary bilen azatlyga goýberildi. Şeýle de bolsa, onuň ortaýetdäki kanun durumy häzir bugüne çenli kadalaşdyrylmagan gelýär diýip habarda bellenýär. Türkmenistany din sebäpleri esasynda ýapyk kadyet işlerini uzak möhletli azatlykdan mahrum edilen raýatlaryň köpüsiniň günälerini boyun almaklary we başgalara garşy görkezme bermekler üçin deslapky tutsawhanalarda agyr gynalanyk käbiriniň soň tutsawlykda ölenligi habar berilýär.